Salam Ata Watan TV kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Ata Watan habarlary gepleşigimiziň ýene bir sany siziň bilen. Şugun Türkmenistana giň bäsleşlik esasyna mejlisiň deputatlarynyň, vilayet, etraf we şäher halk maslahatlarynyň, şeýle-de geňeşleriň agdalarynyň saýlawlary geçirildi. Türkmenistana saýlawlary we sala salşyklary geçirmek boýunça merkezi toporuň maglumatlaryna görä, ses bermäge başlamak üçin bellenlen wagtda 1 saat 7-de saýlaw okruglarynyň çäklerine bir wada egli saýlaw участоклary açyldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hemde Türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň we halk maslahatlarynyň agdalarynyň saýlawlaryna gatnaşyp, Ananya Dartik adynyň 68-nji ýürütülüşdirilen orta mekdebinäki 48-nji saýlaw участоgyna ses berdiler. Daşary ýurtlardaky saýlaw участоklaryna hem ses bermek çäresi guramaşylykly geçirildi. Mälim bolşýal şu edeki möhüm jemgyýetçilik syýasy çäresine geçirmäge uly taýýarlyk işleri görüldi. Hususan vilayet halk maslahatlarynyň agdalygyna dalaşgärleriň 513-si, etraf we şäher halk maslahatlarynyň agdalygyna dalaşgärleriň 2001-si, geňeşleriň agdalygyna dalaşgärleriň 12098-si, hemde mejlisiň deputatlarynyň syýasy partiýalar we raýat toporlar tarapyndan hödürlenen dalaşgärleriň 258-si belli galyndy. Ses berişiniň barşyna halkara we synçylar monitoringi amala aşyrly. Mundan başga bu möhüm syýasy çäre ýurdumyzdaky daşary ýurtlaryň köpçülikliginiň habar beriş terişdeleriniň wekilleri hem gatnaşdy. Halkara metod wekilleriniň hataryna Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň hem wekilleri bar. Ata Watan media toporu halkara jurnalistler bilen bilelikde paýtagtymyz Aşgabatdaky we Ahal vilayetiniň Enew şäherine saýlaw участоklaryna baryp ýadyk etdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, ine şu Türkmenistan watanymyzda möhüm syýasy çäre Türkmenistanda saýlawlary geçirilýär. Ata Watan media toporu bilen saýlawlary paýtagtymyz Aşgabatda we Ahal vilayetiniň merkezinde bizim saýlawlara gatnaşyp, saýlawlardan size habarlary ýetirýäris. Halkara habarçylar toporu paýtagtymyz Aşgabatdaky Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika institutyny, medeniýet institutyny we birnäçe mekteplerdäki saýlaw участоklaryna aýlanyp, şol ýerde ses bermeň alınıp barşyny ýadyk etmek mümkinçiligine eýe boldular. Şeýle-de habarçylar Ahal vilayetiniň Enew şäherindäki medeniýet öýündäki saýlaw участоgyna bolup, şol ýerdäki ses bermek işlerini ýerine gördüler. Umuman ähli saýlaw участоklaryna ruhylentlik ýagdaýy hökm sürýär. Saýlawçylar saýlawlara işçiň gatnaşyp, münasip dalaşgäre ses berdiler. Ýurdumyzda saýlawçylaryň 3,10 million golaýy hasaba alyndy. Hormatly tamaşaçylar, bugünkü habarymyz şundan ibarat. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryny didarlaşýança hoş sag bolun.